Maslagada gatnaşçylar Gahryman arkadagymyň beýan eden teklipleriniň ähmiýetini belläp, olary dolu golladylar. Ýurdumyzyň Islam hyzmatdaşy guramasynyň şu gezekde geçirilen maslahatyna Finç hökümine gatnaşmagy resmi taýdan kabul edilenler. Bu guramanyň ýol başçysy Salim Al-Malik 2028-nji ýylda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatdy Islam dünýäsi ýurtlarynyň medeni paýtagy diýip aglan etmek hakyndaky mesele häzirden seredilýänligi bu boýunça degişli işlere başlanýanlygy barada öz çykyşyna belläp geçdi. Tatarstan Respublikasyna taparnyň maksatnamasy tamamlanandan soňra Gahryman arkadagymyz Tatarstanyň başçysy Rustam Minnihanow bilen birlikde Kazan şäheriniň Gabdulla Tukay adynaky halkara howa menzillige geldiler. Gahryman arkadagymyz bildirilen mehmançyligi üçin Tatarstanyň başçysyna ýene döwregedek minnetdarlygyny beýan etdi. Hemde onuň bilen mehirli hoşlaşyp watanymyzy gurady. Bir näçe sagatdan soňra Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde Gahryman arkadagymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary mehirli garşyladylar. Şeýlelikde Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyzyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna amala aşan sapary iki halkyň taryhy köklerine hemde medeni umumlygyna esaslanýan iki taraplaryň dostlukly gatnaşyklaryň hassa putrandyrylýanlygynyň aýdyň tutnamasy boldy.